Döwlet edaralarynyň işgärleri we okuw jaýlarynyň okuwçylary indi öz ýanynda buýan köküniň şiiretini götermeli bolarlar. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä şoňlar bu talap bilen hususan da Liwap vilayatynyň ýaşaýjylary ýüzbe-ýüz bolupdyr. Koronawirusa garşy göreşmek üçin ötümlükleri ulanmak initsiatiwaty ýurtda COVID-19-uň ýokdugyny aýdýan prezident Gurbanguly Berdimuhammedow degişli. Liwap vilayatynyň resmiýetleri, büdjet işgärleri we okuwçylar buýan köküniň şiiretini öz ýanynda göterýän derman gapyrjagyna girizmeli edilipdir. Bu arada 11-nji ýanwarda habar beren habarçymyz täze talabyň hökmanydygyny aýdýar. Hususan da Farap etrawynda yerli büdjet guramalarynyň işgärlerine talabyň ýerine ýetirilmedik halatynda olaryň işe goý berilmejegi barada duýduruş berilipdir. Mektep okuwçylaryna hem şoňa meňzeş talap göz öňünde tutulýar. Gyşky diň jalyş gutarandan we 18-nji ýanwarda okuwyň täzeden başlanmagyndan soň her bir okuwçynyň ýanynda bolmaly derman gapyrjagynda buýan köküniň şiiretinden başga da antiseptik, 5 lukmançylyk maskasy, oksalin maze we rezin ellikler bolmaly. Bu talaplaryň ýerine ýetirilmedik ýagdaýynda mugallimlere käýinç we enatalara jerime salynar. Täze talap döwlet baş tutanynyň buýan köküniň COVID-19-a garşy peýdalaryny öwrenmek barada ýaňy ýakyn eden buýrugynyň ýa-da gabat geldi. 25-nji dekabrda Türkmenistanyň prezidenti hökümet maslahatynda buýan köküniň koronawirusa garşy görüşde täsirli derman bolup biljekdigini aýtdy. Gurbanguly Berdimuhammedow şonda az mokdarda kök ekstraktynyň koronawirusu ýok etmäge kömek berýänligini bellidi. Ondan prezidentiň teklibi esasında ýurdun mekteplerinde we döwlet edaralarynda üzerlik giň derejede we ýygyderli esasda tütödüldi. Azatlyň Liwapdaky habarçylarynyň aýtmagyna görä derman gapyrjagyndaky zerur serişdeleriň sanawyna buýan köküniň şiiretiniň goşulmagy goşmaça çykdyjylary talap edýär. Vilayatdaky dermanhanalarda şeýle siropyň bahasy häzir 30 we 40 manat aralygynda. Çuňlaşýan ykdysady krizisiň çäginde ýurt ýylatynyň maddi ýagdaýy gün saýyn yaramazlaşýar. Häzir gyşyň sowuk howasynda köp çagada ýyly eşik we ayakkap ýok. Şeýle-de owy ýerlerinde köp çagalar birnäçe kilometr uzaklykda ýerleşýän mekteplere gatnap okumaly bolýarlar. Ýurtda koronawirusyň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýän Türkmenistanyň häkimetleri ýygyderli çäklendirmeleri güýçlendirýärler we ýylatdan ýyzly-ýyzyna täze talaplary girdiyarlar. Şu okuw ýylynyň başynda ýurdun mektep okuwçylarynda maska, ýot, rezin ellikler, antiseptik we oksalin maziýaly serişdelerden ibaret aýratyn derman gapyrjagynyň bolmagy talap edilipdi. Bu gapyrjak okuwçylaryň mektep formasynyň üstünden sag tarapda götermeli ýörite halta salynmaly. Azatlyň habarçysynyň 11-nji ýanwarda aýtmagyna görä, Liwapdaky orta mekteplerde okuwçylardan talap edilen derman gapyrjagynyň bahasy häzir 300 manat töweregine ýetipdir. Mundan başga da koronavirus pandemiýasy döräli bäri Türkmenistanyň mektep okuwçylary we büdjet işgärleri dezinfeksiýa serişdeleri we otaglary üzerlik bilen tütetmek üçin pul tapşyrmagy borçly edildi. Prezident Berdimuhammedowyň pikiriçe üzerlik sadak we burçly unaş ýaly zatlar koronavirus ýaly ýokunç ketellere garşy göreşmäge kömek edip bilýär. Türkmenistan COVID-19 hadisalarynyň ýurtda düýpden ýokdugyny öňe sürmek bilen birlikde özüni bu kesel bar ýaly alyp barýar. Koronawirusyň alamatlary bilen ýüze çykan keselçiligiň güýçli ýaýbanlanýan we ölüm derejesiniň ýokurlanýan döwründe ýylatdan maskalaryň giňden dakylmagy, distansiýa saklanmagy talap edilýär we hereket çäklendirmeleri ýeridilýär. Döwlet işgärleri öz hasabyna koronawirus testlerinden geçmeli bolýarlar we keselçilik töwekkülçiligi bolan raýatlaryň koronawirusa garşy vaksina edilmegi üçin sanawlar düzülýär.